Ayını keyfine aydım aydiyarın keyfine hoştalan yollayan güneş Cim can kırpı canan can cim Ya boyunma duranım yok okun yayın Kur'anım yok Bizin gepleşiklerimizin herede sanatnaşyp ýaş uçgunlymyzda öz halipe maslahatlaryny berýän Türkmenistanyň Sunogat atgadynyň işgäri ustad kompozitor Sazanamyz Hakberdi Hudaýberdiýew. Hemde bizin gepleşigimiziň şuňky hormatly mehmanlary Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagtyarlyk namalary akapella toporynyň aýdymçylary. Onda halipe hormatly mehmanlar gepleşigimiň başynda siziň ýürek buýsançlygyňyzy beýan edýän ajaýyp jümleler bilen başlaýlyň. Şuna bular mehmanlar şular aýtsyn, onu bir ýürek buýsançymyzy alkyşymyzy adatymyza görä dowam eder. Hoş gördük sizi akapella topory. Biz hem Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagtyarlyk namalary akapella topory bilen ýurdumyzda geçirilýän dürli şäherlerde, dürli toýda baralarda täze aýdymlar bilen sowgatly gelýäs. Bize şular ýaly mümkinçilikleri öğretip beren gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýtýas. Goý gahrman arkadamyzyň jany sag, tutýan tutumly işleri, elmydamy rowaşlyklary beslensin. Ödegimde şu gepleşige çağıranýyz üçin sag bolsun aýtýan. Häzir uçgullarym aýdym aýdar. Bizem öz toporumyz bilen aýdymlarymyzy ýerine ýetireriz. Şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadamyzyň janyň sag bolmagyny, tutýan tutumly işleriniň mundan welakda rowaj almagyny arzu edýär. Şular Türkmen estradasyna täze şular edemlärdi. Ýagny bir halk aýdymlary bolsun, kitlenlik ýa döwra aýdymlar, bagtyarlyk döwrüniň topory diýip düşünýän adynyň şol bagtyarlyk namalary. Bular 6-8 tansa goloy kakbuda aýdym otur. Halk aýdym oturlar. Şular üstüne ardy edip, çağlar bilen bir sahnada şular aýdym aýdarlar. Hormatly arkadaşlarymyza şeýle mümkinçilikleri döret berýän şu köp sag bolsun aýdýan. Belentaşyň aman bolmagyny, ýyl dünýä ähmetli işlerini elmeden rowaş bolmagyny tüýsürenden ardy edýän. Hakberdi halipe hormatly mehmanlar köp sag bolun eden arzularyňyz üçin arzularyňyz hasyl bolsun. Ondan hem Hakberdi halipe gepleşigimiziň şu gezekde täze sanyny eger mümkin bolsa biziň hormatly mehmanlarymyz akapella toporynyň bir şadyan aýdym bilen başlaýlyň. Ondan sonra uçgunlarymyz bilen gepleşigimiz dowam eder. Elbetde. Rahmet zararsy. Dum tak tak ram. Yar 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 Dum tak tak rakata tak. Yar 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 yaralli Ay aydın hoş gece Yar yar yaralli Yar kucağı boş gece Yar yar yaralli Yar munna min munna Yar yar yaralli Arman ardaş gece Yar yar yaralli Yar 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 yaralli Gözlerimiz yaşadır yar yar yaralı Toy bedegi başıdır yar yar yaralı Ehli Türkmen gıydları yar yar yaralı Toy tomaşa naşadır yar yar yaralı Yar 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 yaralı Yar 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 yaralı Toyun şeyle kadası Yar yar yaralı Ayından gelyen yodası Yar yar yaralı Çıkıp ortadan sessin yar yar yaralı Türkmen gelin gıydları Yar yar yaralı Yar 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 yar
bugüne toy bugün. Yar yar yaralı. Yurdumuzda toy bugün. Yar yar yaralı. Arkadağımız bilen yar yar yaralı. Bahtiyar boluydur. Yar yar yaralı. Yar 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 yaralı. Yar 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 yaralı. Yar yar yaralı. Hormatly mihmanlar, akapella topar size yerine yetirip beren aydymyňyz üçin köp sag bolsun. Näde sunugat äliminde münden beýlem ulussunluklar arzu edýär. Onda gelin gepleşimiz ilkinji uçgunlarymyz bilen tanışlyk arkaly dowam edelim. Men Daşoz ýylatynyň Daşoz şäheriniň 7-nji orta mektebiniň 4-nji sınıf okuwçysy Ceyhun Babaýew. Halipa Ceyhunjygimiz öz dogan bilen gelipdir. Gelin oň bilen hem tanışyp bolaly. Soň bular bilelikde aýdym ekenler aýdymlaryny dinläli. Onu doğanına da gedip göräýlik. Men Daşoz ýylatynyň Daşoz şäherinden geldim. Meniň adym Gözel Babaýew. Siz biziň gepleşimize näme aýdym sowgat getirdiňiz? Biz sizin gepleşiňize watan diýen aýdymlaryny sowgat getirdik. Diýmek, şular bilen özünden soraýarsa, onu şu watan diýen aýdymy köp ýerine ýetirsek, has gowurundyk diýer. Onu watan diýen aýdymy iki bilelikde ýerine ýetirip beriň, dinläýin onu bizem. Halkın senine de Türkmenistan'ı
Hakbarat Halipa, hormatly mihmanlar, bize Daşoğuz vilayetinden gelen jiglemimiz, Jeyhun hem de gözelcigimiz, bizim vatanımız wasp edip bir aýdym ýerine ýetirdiler. Diýsen gowy ýerine ýetirdiler imkadiýan. Hakbarat Halipa gelinginde gepleşiňiz şu ýerine jiglemede sen berme arkaly dowam edelim. Misalar her aydın iyilinden ne bir fikrimiz aydiyaz. Buyson ya, qoğun ya size. Şahsatın interen olsan, siz 3 aydiyağınız da 2 olup bir aydın yerine getirdiler de. Şunu sahne medeniyetini gördük şu orada. Yani gözelcigim aydın Jeyhun öl qaraşmalı yerine qaraşıp şonu qoğulğandan bilerine sahnada özün qovalıp bardılar. Aydının ölçeği, tüyüz vatan wasp edilen aydının ölçeği. Mene ikinize de berekella diye yani qaraşmadım. Yani çınar dedik, sen qovaydın maslahat verdim bunlara. Kaydım ama ikinci oranın aydınlığı yine de kaptanınızda bir yerini koşup tan söylenim olsa imik gepleşimizde teyad aydıma qaraşacağız. Berekella diye. Men Lebap vilayatynyň Türkmenawa şäheriniň 1-nji ýöriteleşdirilen mektebiniň 6-njy synp okuwçysy Cennet Azadowa. Cennet biziň gepleşimizde näle aýdym ýetirdiň? Men bu aýdymy öz jigime wasp edip şu ýerde aýtjak. Jigimjan aýdymyň ady. Jigimjan. Gelin uly höwüslen diňlälik. Berekella, sakna qaraşacak. Şu harplak kitabımı men sowat berjek sana. Jigim can sen ýyllarda bakmaňa. Şu harplak kitabımı men sowat berjek sana. Jigim can kırpıcana cancim. Ejim bilen kakama sensin mahrevancim. Jigim cancim kırpıcana cancim. Ejim bilen kakama sensin mahrevancim. Acım sen tacım, öyküleme koycum. Şu ovadan tahyany başladyňa gejim. Acım sen tacım, öyküleme koycum. Şu ovadan tahyany başladyňa gejim. Jigim can kırpıcana cancim. Ejim bilen kakama sensin mahrevancim. Jigim cancim kırpıcana cancim. Ejim bilen kakama sensin mahrevancim. Seni madame görecek. 10 tane sen öğrensen kökücün alıp verecek. Cancıyım can seni madame görecek. 10 tane sen öğrensen kökücün alıp verecek. Jigim can kırpıcana cancım. Ejim bilen kakama sensin mahrevancım. Jigim cancım kırpıcana cancım. Ejim bilen kakama sensin mahrevancım. Jigim cancım kırpıcana cancım. Ejim bilen kakama sensin mahrevancım. Ine Hakbarat Halipa, Lebap vilayetinden gelen jigimiz, ýagny Cennet jigimiz, jiglemimizi wasp edip şeýle bir ajaýyp bir aýdym ýerine ýetirdi. Jiglemimizi ýanyna çagyryp olar bilen bilelikde ýerine ýetirdi. Inni şu jiglemide de öz synaňyz bilen gepleşigimiz dowam edeýlik. Şu hemme jiglere başlanýar çağlar. Yani ýanyny ýürütip çykardyk. Cennet
fortepian sağır olduğunu yürütülüştürülen mektepte bilmel yani kendi. İnlik gedek fortepianda men bir yumuş yürüyecek. Aydımın, şulaydımın öğren koya oğlandırup kırnaydar. Bir terbiyeçiliği yakmaya bakayım. Öyle kiçem oradan ciyini öğüt ver yani. Akıllı olmayı, sonra koğun yani. Aydımın bilen şu Bahtiyar dövrümüzde kavatlayılan hareketler öyle. Aydımın sağda acıp oğudan yerine düşüp bir. İnlik gedek şahsız şeyler hakkında mı getiren şu. Öyle hem fortepiano çaldı. İslendik ya sintizator sağır ol ömrüne getirip jiyin bolsa katkısı olmaz jiyin getiray. Jiyin edilip indikede jiyin vasıtat derle doğunluk hakkı. Şu başka ödüne yakın bir zorolun dünya saktı. Çağlar dünya saktı. Momentin ayıp bile görkedim. Berekelle onu jiyin canlayıp hem çağlar değişti görülülü olmalı. Beğendik olmalı. Enen atan diyen hükman dinlemeli. Bahtiyar doğrun tebe bahtiyar çağlar size. Şahsı koşacaklardan falan men şuraydım tolundurdu. Rili qarasmadım. Çağlar keplişimde gelip ulrak aydınlar aydiyalarda. Onun öz yeri var. Yunus öz çağa, öz yaşını, öz islan lazım gözünü tutardı. Hava Halipa cennet tölemü öz yaşına qaptaşaydım aytdın. Umuman diýende aydymyň özem bir öýtgeşik orada saylap alypsyň. Şol aydymda bagtyarlyk duýany görkezipsiň. Jiňem jany sag bolsun. Ýyldızlar we uçgunlar gepleşeniň indiki sanyny hökman soratda jiňi hem alyp gel we Halipanyň aýdyşýaly ýumuş berdi sen üçin. Şol fortepiano saz guralynda hem çalyp hem aýtmagyny arzu etýäs. Berekelle gowy maslahat berýän iniştaýda çağlar. İnsany çekçek şu zimidin öz pikirini kompozitoruna, şahira, molumna aýdyp bilenli. Şol hökmanda isleňi hökman aýtmaly. Veya şu isleňi aýtsa, Halipalar sen kompozitor bolsun, şahir bolsun, molum bolsun. Şonu gödüňe tutsa eter şol çykýar. Veya sen özüň gödüňe tutdun, ýüzleniň sen diýeni şonu biz gördükde öz günlük durmuşda bolýan abi. Mektepde alýan bäşiklerden öýe gelip jigiň bilen bile guruluşsun, şoň anam etsin, goňşun. Umuman men diýjek bolýan öz pikirimi aýtmak molumlara sizden garaşýan adamsy. Berekelle adama üstünlük. Hakbardy Halipa, hormatly mehmanlar, eger mümkin bolsa Hakbardy Halipa gelin gepleşiňiz şeýerine siziň bir uçgunymyza da nusxal kokmyna siziň bir şadiýan sazyňy dinläliň. Ondan sonra gepleşimiz dowam eder. Ol hewesle ýerinde.
la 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 Ayana keyfine aydım aydiyarın keyfine hoştalar yollayan güne tanışlık içinde kıyıkları dostum salam keygim deyip geçen keyfine la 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 yana keyfine Qarağıl çağanı boşta götürüp mündür yer sağın dol kelleme Suadasın yarın bök yer oynayar yeri şol suadaş Zınandan elme La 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 Yana keyfine la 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 hey Kuşların bağlarda çağırla çoğul yollarda bağlarım kuşları bilen bu tertin günü yayınap o tirin ayı keyfine yöne keyfine la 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 yana keyfine la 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 keyfine yana keyfine hey Hakbarat Halipa köp sağ olun yerine yetirip beren şadiyan sağlığınız üçün. Onda Hakbarat Halipa gepleşimiz inni küçüğünümüz bilen tanışlıqlar kal devam edelim. Men Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäheriniň 4-nji orta mekdebiniň 9-njy synp okuwçysy Sahy Dursun Mätiwa. Men siziň ýyldızlar we uçgullar atly gepleşigiňiziň şu sanyny unutma diýen aýdymyny getirdim. Mümkin olsa yerine yetirip bereýin. Dinläli bunu höwesle. Seni dünya getireni unutma, unutmasan yüreğinden yürek verdi ol sana can sol sana Gövretine götüreni unutma, unutmasan unutma boy Parmağına bak haydan sen su dilep can Ah süt verip oturun köpe unutma can unutma
bolur can terek vaqt terek Kursokta sağaman uryar yürek gel yürek vaqt can Aqtağını atran kefek unutma can unutma boy unutma Sol parmağına bakaysan sen tutulep can Aqtağını atran kefek unutma Halipa hormat mehmanlar taxadursun jigimizem öz başaryndan aýdymyň ýerine ýetirdi hem sazyncharly hem aýdymyň ýerine ýetirdi. Taxadursun jigimiz ýadyňyza düşýän bolsa gepleşimiziň bir näçe sanlaryna gatnaşypdy. Siziň berýän ýumuşlygyňyzy ýerine ýetirip gelýärdi. Indi gepleşimiz şeýerine şuňky aýdyp beren aýdymyň hakda syn bermek arkaly gepleşimizi dowam edelim. Unutma meşhur aýdym çağlar. Muhamçy kompozitoryň döredен eterebi unutma ene wagtdy ene çağan wagtdy. Şu Yani terbiyeçilik Ahmedi diye şu bağlanışık duyarına bizim zihir hakta etti, yeni bir zihir vatan hakta etti, topar hem halkaydım hem doğru havaydım, depkin qoğuşan hakta geplesim. Zihir tana gönü iş verecek, du tartı estradada buraydı filmsik görüyor. Ve yok gepleşkilerimden geçen tanrısınlar du tartı geliydi, zihir filenim geliydi. Bile aytsa da böyle zihir filen, nimen İsliyansız neyil görürsünüz diyeler biz yaşları, hem tarafları, hem estrada, hem şu kadal görünüşünü yer getirip leni var ya, akapalı topar sağsı zatı, şu akardiyonun sesini mi de otuyorlar, bas, gitaran, depin sesini hem meradı öldür olup dururlar. Son için şuları görüp senin bir ruhlanırsın, ilhamın açılır, senin şeydip kamillesin diye. İnni estrada sen ödünü saylanmağa şöyle mümkünçülük görüyor, sen ödün katnaşayan, berýän ýumuşlamy görýän. Belki sen ödün has pikirlenip bir ödün täzelik getirirsin biz üçin, ödün üçin bulyk doğru, biz üçin bulyk doğru. Şoň üçin ýerine ýetiren aýdymaz, tolgunyň ýöne sen hem aýdyp çalmaň artykmaşygy bardy aýdýas. Gelecekde diňe dutarda sadam ýerine ýetirip bilerdim. Olam ullakan seni bizim milli nişanymyz dutar, ony hem aýdyp hem çalmaň ullakan Ahmed bardy aýdýas. Sağdan ýadyndan çykarma. Bir gepleşigimizi sağ çalarsın, bir gepleşigimizi aýdym aýdarsın. Şoň üçin sunardy diýär, senin ýumşa düşündiň onda. Sunar belki gydykly bolsa, her ýerde dutarda aýdy ýerine ýetirýär. Estradada bir gow aýdym pikirlenip gelsem, biz onda garaşarsyň onda. Hak berdi Halipa hormatly mehmanlar, eger mümkin bolsa gepleşimiz şeýerine gepleşimiziň depkini gowşamaz ýaly akapella toparynyň ýerine ýetirmegini bir aýdym bilen Halipa dowam edäýli. Men şu aýdymy başlama kalsak o yıldan etmeli, sizin öz başınızdan bir yol öğrettiniz, uğur. Yani sağlar, çünkü kalıktı, siz o estrada öz tarafınızdan koşun, yaş solupsa koşun detmek, bir karar devletin bağıtıyarlık doğrunu bağıtıyarlıktan insan, berekella diye. Yekilipte de yerini yetiren aydınlığa olsa, belki yekilipte bir aydın yerini yetirir. Benim akapella topar bilen bile aydınlarını dinleyelim. Ondan sonra gepleşimizi devam ederiz. Berekella.
Yarın gelsin alma bilen o narın gelsin. Gelsin gelsin yarın gelsin alma bilen o narın gelsin. Alma bilen hey narın gelsin. Birbirinden aranaşan şadımınla şöyle kaçan Suvarına gel zehirşen Şol bir derde dermanım gelsin. Gelsin gelsin yarın gelsin alma bilen o narın gelsin. Gelsin gelsin yarın gelsin alma bilen o narın gelsin. Alma bilen o narın gelsin. Yapayın duran oğlum okun yayın Kur'an oğlum bilizimi alan bolsan bir yolu Ya boyunla duranım yok, okun yayın Kur'an'ım yok. Bileziğini alanım yok, alan bersen bileziğini. Bileziğini alanım yok, alan bersen bileziğini. Bizden ova gelen oğlan Gıdırma yolan oğlan Marahabar kaçan oğlan Bire yolan bilirim Marahabar kaçan oğlan Bire yolan bilirim Sizin ova gelenim hak, kızıl alma yolanım hak. Sana havar kaçanım yok, alan bersen bileziğini. Sana havar kaçanım yok, alan bersen bileziğini. Bil olayın özüm sana yar olayım Bire yolan biledimi Bağımızda gül bolaysan, sayrayan bil bolaysan. Özüm bana yar bolaysan, ana yoluna bileziğini. Özüm bana yar bolaysan, ana yoluna bileziğini. Ana yoluna bileziğini. Şahzat akapella tapartydyň hemmäňe ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Onda gepleşmedi. Iň soňky çyşgymyz bilen tanışyk arkaly dowam edeli. Men Balkan vilayatynyň Balkanaga şäheriniň 16-njy orta mekdebiniň 4-nji basym okuwçysy Nurmurat Qur'anmurat. Men Türkmenistan watany diýen aýdym getirdim. Mümkin bolsa ýerine ýetirip berä. Türkmenistan vatanım, bağ diyarlyk zamanım, ayangyň
Halipa Nurmurat çegimiz öz aydymyny ýerine ýetirdi. Aydymyň arasynda kuş tepdem goşup ýerine ýetirdi. Ýadymyza düşýär. Siz bu aydymyny geçen tanymyza öýüş beripdiňiz Halipa. Öýüşini ýerine ýetirip gelipdir. Şunlar mene beğenirdi, berenin şunu ötüsünden geldi, uğrunu tap, öz sesine gelişen. Oturan yerinden şonu meňdeş bir gazal çekip aytıp berip bilecek mi? Bilen kaptarını el sarıp kollaly. Sport çekerçesi acadili dünya dire hoşta görün abar mı düştü kim milyar ay yalle yalle can can alle ay callar sana ya yaradan ay meni kurban alle ha Ştaýdanny Balkanyň ýene bir gelenjigim wekilimi tagdyr senen bir belen sesçekdir, kuş tepdi, belen sesçekdir. Senin öz duyuşuňy alaýtdyň berekella. Şu bilen kaptalyny el sarıp kollaly. Tagdyrdan aýdyp berjeýin. Balkanymyň apalygy ýatagym bitir siçidir. Balkanymyň apalygy ýatagym bitir siçidir. Biz ýabagta ýetiren ay arkadagyň güçidir. Ýeýi arkadagyň güçidir. Berekella, görýän Nurmurat çygymyz pessesten aýtdy, özçe oğudunluk berdi, öwşün berdi. Tagdyrsyň çygymyz beýikden aýtdy, şunuň hersiň öz ýeri bar. Çağlar, şunu men aýratyn üýüşlerýän sebäbi, hormatly arkadaşymyz ýa aýtdym, çärelerde, dawarlarda kuş tepdi bizim ýüzümüz. Hemme ýerde biz kuş tepdiň arkaň bizim gelýän mehmanlar türk diline, ingliz diline, arap diline ýerine ýetirýärler. Bizim hormatly arkadaşymyz şu bize öğretip beren şertinde biz daşary urtlara bar şulaýdymlar aýtsak tanýarlar. Türkmenistanyňymyz bilýärler, bizim baýdagymyz tanýarlar. Şoň üçin şular nusuluk bolar ýaly akapel topor oturan ýerimizde şular haýyş etmeýärli bir aýdymdan bent haýyş etip berseňiz, şu bizim hormatly arkadaşymyz alkysnama hökümine ýaglanar diýip düşünýär. Onda şular hem öwrenlikli bolar ýaly, özüňiz sözüni ýaňy diňleşdi düşünýärdiňiz. Ştaýda dören hem söz çağlar siz üçin kodukly hormatly arkadaşymyz bize dörek beren mükünçülüğün akapel toporundan hem de bizim dörek toporumuzdan bir alkısnama hükümünde bir bölücük çağları öğrenlikli olur yani yerine yetirip verelim. Olu höwes bilen. Parahat yurdumda aydım aydalim, nesiller öňe barýar arkada bilir. Baltiyar dövürde toylar toylanýar, bir ýaşlar öňe barýar arkada bilir. Arkada Gepleşigimizde şahsy topormuza geldiňiz. Silap köp sağ bolsun aýdýar. Biz size mudamada garaşýar, täze ýüzlere, täze eserlerle. Ýa boýnalan adamdan habarlaşyp, Neliwat vilayatynyň gelen we Daşow vilayatynyň gelen çağlar we aşgabatyň özünden we şular moğollar habarlaşdy. Belki bir täze eser döredерsiňiz. Ene Halipa, ne şu gepleşigimizde gazalam dinledik, aýdymam dinledik. Saz çalıp, özümizem aýtdyk. Ne jigim Balkandan gelen jigimiz özü çalıp öz hem aýdyp ýerine ýetirip berdi. Şular ýa mümkinçilikleri öğretip beren hormat arkadaşymyza köp sağ bolsun aýdýan. Janyň sag tutýan tutumly işleriniň bolsa mundan beýlekde rawaj almagyny talip gönlümden arzu edýärin. Bizim şu pursatdan peýdalanyp hormatly arkadaşymyza köp sağ bolsun aýdýaryn. Goý hormatly arkadaşymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak bolmagyny, el ýurt bähbetli tutýan tutumly işleriniň elmi dama rawaj almagyny arzu edýärin. Hakbarat Halipa, hormatly mehmanlar, köp sağ bolun gepleşmede gatnaşyp, uçgunamyza öz ýynaňyzy maslahatlaryňyzy bereniňiz üçin, uçgunamyzyň synygat äliminde siziň maslahatlaryňyzdan ugralyp, uly üstünlikler gazanarlar diýip umyt edýäs.
Ine ededileşler mehran tamaşaçylar biziň ýyldızlar we uçgunlar atly gepleşimiziň ahyrky pursatlar hem gep getdi. Biz gepleşimiziň ahyrynda ýene bir ýola siziň her biriňiziň maşgala ojaklaryňyzyň bereketini artmagyny, çağa gülküleriniň belentden belent ýanglanmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Şu bahtiyar sunucuklar, bahtiyarlık namalary, akapel toparlara ruhlaryň belent bolmagyny, şunda ama täzelikde gözlegde bolmaglaryny türkmen sonu dünýäge çykçalar da bular. Şelim küçtür dörüp bere hormatly arkadaşlarymyza köp sag bolsun aýdýar. Mehriban arkadaşlarymyň ýyl ýurt dünýä hämetli işleri el müdama rowaşlyklary besledi. Şolar ýaly odan arzuwlar bilen biz ýyldızlar we uçgunlar atly gepleşimizi geçirip gotarýar. Ýene de ýaşlyk teleýilimini ýyldızlar we uçgunlar atly gepleşimiziň täze sanlaryny görşänçek hoş sag bolun.